Salam watandaşlar, bu gün size Finlandiýany birazraçyk görkezip, ýaşaýyş durmuşy we ortalama geliri barada dilimiň aýlandygyndan aýdyp geçmekçi bolýan. Finlandiýada işläniňde aýyňa palança aýlyk alýaň ýa-da şoňa meňzeş zat diýlenok hiç hili, sebäbi bu taýda sagadyna görä işleýärler. Sagadam bir sagadyňa 15 euro. Iň pesi bolany 15 euro, 17 euro. Iň pes nemesi şo. Ýokaryk çykýar. Bu iň pesi. Welin bir günde näçe sagat işlenilýär? Bu taýda bir günde iň Minimum iň aşagy men köp işlejek däl diýeniňde 5-6 sagat 6 sagat işlenilýär. Iş başwurusy ýapandan şo taýdan bilýän. Ondan 6 sagat işleýän. Aýlygyňam şoňa görä neme edýär. Hepdede 5 gün işleýän. Galan 2 gün dynç alýan. Bu taýynyň halkam gijäm gündiz edeýin işläýin, köpräk gazanaýyn diýilýän bir aladalary ýok. Sebäbi eger-de alýan aýlygy ýetmeýän bolsa hökümet tarapyndan kömek alýarlar. Kwartira diýdiň, şoňa meňzeş zatlara hökümet kömek edýär eger-de kwartirant bolsaň. Şoň üçin sosial tarapyndanam gowy ýaşaýarlar. Ynha şu wagt görüp duran görüşüňiz ýalak daşarda birazraçyk daşary ýene görkezeýin diýdim häzir. Magazine gidip o taýda produkta barada-da birazraçyk gysgaçarak neme çekesim gelýär rolik. Bu taýda şu wagt bu görüşüňiz neme oýnap ýörler, hokkeými diýilýär, näme diýilýär buňa. Bu taýk hemme kişi gelibilýär, neme edibilýär, gezibilýär. Eger nemeleri bar bolsa oýnap bilýärler. Mugt, hiç hili pully zatly däl şu görýän nemäňiz. Bunu hökümet halka mugt şekilde berýär. Şu wagt magazine geldim birazrajyk içiniň produktalaryny elimden geldiginden düşürjek boljak. Sesim pesräk gelip biler. Içerdäkiler biynjalyk etmemezlik üçin birazrajyk sesimi peseldeberäk gürlejek. Eger-de sesim gowy eşidilmese giren ýeriňde şular ýaly frukty nemeler bolýar. Näme gerek diýseň tapyp bolýar. Bahalaram elýeterli. Bu taýda özüň saýlap alýaň. Näme aljak bolsaň, näme etjek bolsaň, onuň şular ýalak nomerler durýandyr. Onuň näme zat etseň şuny ýalak nomer durýandyr. Bu bahasy bu-da nomeri. Hawa, onuň tereziniň üstüne özüň goýýaň. Hawa, diýeli. Bir sanak näme gruşam bar näme. Şular ýalak aljak bolsaň 29 29 bu taýdan tapyp alýaň. 29. Basýaň şu taýda özi nemesi bilen bahasy bilen berýär. Zat edýän. Awony. Käşir. Käşiriň bahasy ýokarda dur. Bahasy bilen nomer 1,5 euro. Kädi. Kapusta. Bu zatlaryň bahalary ýokarda durýar. Elýeterli alynýan aýlyk bilen deňeşdireňde elýeterli bahalary. Soganlaryň her görnüşi bar. Nähilek görnüş gerek diýseň, uzyn, tegelek, ondan gyzyl sogan, arpajyk sogan diýilýär öýdýän bu türkde. Bular ýaly kiçikge soganlar bar. Ondan bahalaram 1 euro. 1.69 euro, 1.70 euro. Gyzyl soganymyzyň bahasy 5 euro. Gyzyl sogan ýa punay sipuli 1.89 ekeni. Bu nämäň bahasydygyny muny bilmedim. Çesnok, çesnogam her görnüşi bar. Bular ýaly aljak diýseň bu görnüşleri bar. Her görnüşi bar özüniň. Şu, şu duran, şu duranyň bahasy 1.39. 3 sanagy bar içinde. Ama bular ýaly çesnok 2 sanagy 1.79. Çesnogyň görnüşleri gaty kän. Soganyň görnüşleri kän bolşy ýaly çesnogyň görnüşleri kän. Bular ýaly kileli çesnok bar. Onuň bahasy 20 euro. Kartoşkalaryň bahasy şu kartoşkanyň bahasy 69 sent. Bu kartoşkanyň bahasy 1.69 euro. Kartoşkanyň bahasy 89 sent. Gyzyl kartoşka bar. Onuň süýji kartoşka diýilýär buňa. Bundan bar. Şoňa meňzeş başga hilek kartoşkalaram bar. Bu tarapda da kartoşkanyň görnüşleri. We bahalar 1 euro 1.89 üýtgeýär. Emma alynmajak derejede gymmat däl. Şoňa görä-de aýlyklary berilýär. Kapustalar, kapustanyň bahasam 1 kilosy 1 euro. Bu da kartoşka. Şular ýaly kartoşka, süýji kartoşka diýilýär. Buňam bahasy 2.39. Ana, käşir görnüşleri bar. Ak käşir görnüşi. Şuň ýaly käşir görnüşleri zat bar. Ana, sitnaý kapusta bar. Brokoli bar. Bulaňam hemmejiginiň bahasy şu taýda. Duranlaryň bahasy şuň ýaly. Bolgarski burç. Şulaňam hemmejiginiň bahasy şu taýda duranlar. Ikili bolgarski burçuň, şular ýaly ikili bolgarski burçuň 1.49 bahasy. Onuň kartoşkalar bu tarapda da neme edýär. Käşirler bular ýalak. Men saýlajak gel ýöne şeýle alyp gitjek diýseň. Bunu ýalak amma. Onuň käşiriň bu görnüşi amma. Näme işe ýaraýar bilmedim. Bular ýalak käşir amma. Gyzyl käşir, sary käşir aljak diýseň o da bar. Gyzyl biziň Türkmenistanyň sary käşirimizden hem bar. Organik aljak diýseň organik diýilýär buňa. Organigiň bahasy taýda üç näçe. Produkt ugrundan şular ýalak dograbam goýýarlar gerek bolsa işleýänler köpräk işleýän bolsaň wagtyň bolmasa şular ýalak. Taýýar dograly duranam käşir, sogan hemme zat dograp goýýarlar. Buňam bahasy 2.69 arassalanan dogralan. Bularam käşir, käşir püre edip goýan şekiller kolbasa ýalak emma püre ýumşak, gaty ýumşak. Şular ýalak püre şekli. Bunu näme ulanýarlar bilmedim. Bu käşir, bu şugunlar. Şugunlar. Şun ýalak e, gögönüm nemeleri. Bular ýa salata diýýärler. Bahalar o diýen gymmat däl. Elýeterli. Bu taýynyň halk üçin, bu taýynyň ýagdaýyna gaty elýeterli. We aýda maňa 300 euro arkaýyn etim zadyň bilen arkaýyn ýemetse bolýar. Kömelegiň bahasy. Awa. Şular ýaly. Bular ýaly otlary neme edýärler zaýlanmasyn diýip ikrop petruşka zatlary şular ýaly öz nemesinde goýýarlar. Bozulmasyn, solmasyn diýip şu ekilgi alýaň öýüňe baryp arkaýyn neme edibermeli. Hiç hili zyýan görmeýär. Bahalaram bu taýda. Hemejigem ýazylgy dur, näme aljak bolsaň. Bu da syr görnüşleri. Syryň her hili görnüşi bar. Şular ýaly syryň 8.48 gramlaryna görä neme edýär. Nähili neme aljak diýseň. Bu tarap syr. Elýeterliräk syr aljak diýseň. Şular ýaly syry 6 euro alybilýän. Bu tarap durşy syr. Syryň görnüşinden görnüşine üýtgeýär. Dünýäde gyzardylan syr bar. Mozzarella bar, bu görnüşi bar syryň. Bularyň bahasy 2 euro. Bu mozzarella bahasy 1.59. Klubnika. Klubnikalaryň mevsimi bolmandan soň birazajyk ýemeräk. Bu da kolbasan görnüşleri. Şular ýalak. Ee, şun ýalak bir paketde kolbasa 1.89. Bu taýda et ýeme-de gaty elýeterli. Et önümleri. Ee, doňuzyňky bar, hindi, e, injuk, injuk, towuk, sygyr. Bular ýalak doňuz. Ýer kaýsyň? Öz şular ýalak zat bar. Bun ýalak aljak diýseňizem, şun ýalak 2 euro, 3. Ondan görşüňiz ýalak 2 bilen 2 euro, 3, 4 bilen aralarynda bahalar neme edýär. Ken o diýen gymmat däl. Bular ýalak palka kolbasa aljak diýseňem 3 euro. Uluраgyny aljak diýseň, şular ýaly uluраgyny aljak diýseňem 7 euro. Ahotnik kolbasalary bar. Sosiska, bu da sosiska taraflary. Sosiskalaryň bahasy 3 euro. 2.89 3 5 bilen neme diýer tapawutlanýar. Taraf sosiska. Hemmejigi we bahalarynda üýtgeşik neme ýok. Bir 35 diýýär. Bu taýda-da klefi bahasy ýazylgy. Bular ýaly. Bilmeýän zat. Bularam öz nemeleri. Unaçlarmy näme? Bu da salat tarapy. Bu tarapda da salatlar bar. Salatlaram şugundyr salat. 1.65. Taýda eger-de öýde nahar bişirjek gel diýseň taýýar naharlar bar. Bahalary 3.55 6.75 euro. Şular ýaly üýtgeýär. Bahasy bu taýda 6.75 hemmesiniň bahasy 6.75 ekeni. Emma bu 3.55-iň bahasy bilmedim haýsydygyny. Şular ýaly taýýar zatlar gaty kän bärde. Taýda-da hemme zat taýýar. Salat, makaron, ondan sogan zat dogralyp goýlan. Ondan ýumurtga, ýumurtgany zat gaýnadylyp, garaz, bu görnüş hemme zat dograp taýýarlap goýýarlar. Goşgy bilen salýaň, ondan ölçäp zat alyp berýär. Bu-da towuk bar. Et taraplaryna geçenimizde etiň bahalary 6.79 diýe bu mat skidka neme edipdir 4.75 diýe Şu bahada bolmaýar şu taýda görýän bahaňyz bolmanam bilýär skidka da bolup bilýär kassa baranyňyzda bir mikdar az töläbem bilýäňiz. Bular ýalak bu towugyň ganydy, duzy marinirowat edip goýýarlar. Bu tarapam şon ýalak, bu tarapam balyk. Balyk nemeleri, şular ýalak kapçony balyk aljak diýseň 8 8.95 euro, 9 euro başdy. Ondan slýotka zat aljak diýseňem, slýotkaňam görnüşine görä üýtgäbilýär. Şu slýotkaň 8 99 diýýär, 9 euro. Zam gelipdir birazajyk. Bu da 2.79 diýýär, şular ýaly slýotka. Şu kapçonyň bahasy. Şu görýän kapçony balygynyň bahasy 22 23 baş. Bu taýda-da tort aňry bäri. Taýýar naharlar gaty kän. O görnüşlerini görkezip oturmaýyn diýen. Biziň ýurdumyzda adamlar kolbasa tapmasa bu taýda itlerine-de haýwanlaryň nemesi bar. Kolbasasy zady. Bu haýwanlar üçin. Şular ýalak. Itlerin kolbasasy. Hemme zat elýeterli we amatly. Ýag görnüşiňem nähilek ýag aljak diýseň. Şular ýalak podsolnuşnyý ýag aljak diýseň 2.49 diýýär. Ýaga görä üýtgeýär bahalary. Bu taýda awokadonyň ýagy bar. Fyndyk, künjiň ýagy bar. Zeýtin ýagy bar. Görnüşlerem, bahalaram. Bu-da un. Şu taýda obyçny köp ulanylýan un. 2 kiläň 1.59. Üýtgeýär. Organik un diýýär, gara bugdaý diýýär, ondan tortluk un diýýär, pçonylyk diýýär. Hemmejigine görä üýtgeýär. Bu da şeker. Şekerliň nemesi. Şeker. Taýda şeker. 79 sent. Ve 4 neme bular bal. Ee, şekeriň bahasy 89 sent 1 euro ýetenok. Bu da 79 sent bu şeker. 79 sent bu da 89 sent. Şekerem nähili şeker aljak diýseň şekeri görnüşler amma. Bular ýalyk şekerler bar. Suw şekerler bar. Suwly şekerler bar. Her hili şekeriň görnüşi hem üýtgeýär. Bunýalak şeker bar. Organik şeker diýerler. Bundan bar. Bu şekeriň bu görnüşinden bar. Bu da bir şeker. Bu da şeker. Bahasy birazraçyk bulan nimeler. 335 279 329 diýýär. Şoň ýalak şeker. Şekere görä üýtgeýär bahalaram. Bu tarapda-da süýt, gaýmak, gatyk, smetana, tworog. Bular ýaly süýdüň bahasy bir on dokuz, bir segsen dokuz, bir 98. Ulurak alaýyn diýseňem şular ýaly. Kän o diýen bahalarynda-da bir neme ýok. Bular ýalak ýogurt aljak bolsaň, gutuda ýogurt aljak bolsaň 1.89 2.25 üýtgeýär. Markasyna görä, zadyna görä üýtgeýär. Bu-da ýaglar. Taýda nähili ýag görnüşi gerek diýseň, mesge, mesge ýeme ýag görnüşleri bular. Bu-da doňdurylan iýmitler, pizza, şoňa meňzeş balyk, taýýar balyk görnüşleri. Öýe barýaň, duhowka ýa-da gyzardyp iýip bolýar. Bular taýýar görnüşleri we bahalaram amatly.